Efendim. Halipam. Çäresi ýagdaýa düşmek, kıyın mütede var bolmak ilmidama Allah'ın rahmetinin gelmegine sebäp bolup bilermi? Allah Taala'dan dilenen dileklerin, dualaryň görnüşleri dürli bolýandyr. Mysal üçin näil bolup biler? Käbir dilekler, dualar mätäşik sebäpli edilýär. Her kidadyň çahy ejiz bolýar. Edir şoň ýaly ötümlükler hem ejiligini boyun alyp duran ýerlerini Allah Taala'dan özlerine medet dileýärler. Mundan başga hem adamyň öz erk ygtyýary bilen, kalbynyň imany bilen beýik Allah'ın öňünde el açyp, dy çöküp edýän dilekleri vardyr. Ene şeýle dilekleri Peýgamberimiz hem nyktak geçipdir. Ony tagat awadatyň esasy bellek geçipdir. Dilek diýilende adamlaryň kellesine ilki bilen şol gelýär. Ýalňyşmaýan bolsam dilegleň başga görnüşlerim bolmaly onda. Haçan adamlar belawetere duçar bolunny, kıyın güne düşenni, çäresi galyp näme etjeklerini bilmedik galatlaryny beýik bir wara ýalwaryp, ýüreklerinden syzyryp dilek ederler. Bu dilekler aýny wagtynda edilmeli ýaly edilen ýagdaýyny edil hasyla duran meýweli agagyň hasylyny ökşýäli adamyň hem günälerini ökür. Belawetere duçar bolunny kıyynly düşülenni edilen dilegleň aýny wagtynda hem de edilmeli ýaly edilmelini aýtdyňyz. Muňa näme düşünmeli? Näsagliklar ýagny hastalyklar günäleriň dökülmegine sebäp bolýandyr. Ýöne bilişleýin jöwü süremek, erwet pygyllar üçin ödüňi näsa görkezmek ol dogry däldir. Ýa bolmasa da dilimiz bilen, durkumaz bilen belawetir ödüňi satyn almagam bet niýetlileriň alamatydyr. Onu halipam siz maňa aýdyň. Eger bir adamyň kalbyna hakykatdan hem çigit ýaljagym ýaman niýet bolmasa, ýöne dilek edenine baş alyp çykyp bilmejegi bir zady dilep bolsa şonda näme etmeli? Allah Taala'nın rahmeti biziň pikir edişimizden milyonlarça etse uludur. Bir ýalňyşy ikinjiýe de gaýtalamaýanlara, ýa-da Allah'ın gudraty bilen doýduruş berilenine düşünýän adamlara, Yaradanyň özü elbetde bir ýol görkezer. Diýmek bize ýene de ýola çykmak bar da onda. Oň ýoluna bolmak, oň ýolundan ýöremek, ýolsuz galmakdan elmidama haýyrlydyr. Ben okula mektebe gidesim gelen o gitjek gelmen. Gitjek gelin bolmaz oğlum. Ýöne eje mektepde men üstümden gülýärler ahyryn. Näme üçin gülýärler? Änek takynýanym üçin. Gülenlerine näme bolýar? Ýeriň ýüzüne tenden başga änek takynýanmytmy näme? Onsoňa basym gözüň gülýäli bolar. Onsoňam seni änek takynmakdan diýnarsyň. Näme edip gülýäli bolsun eje? Sen oňly işiň bolmasyn. Men sen saglyň üçin elimden gelen ederin. Ine sen hä diýmen ulalarsyň, ýokary kujaýyna ýerersiň, ula adam bolarsyň. Tendine çaga däl ahyryn. Bar okuňy gijag alaýma. Eje senin fabrikde işläňde özüň agram salmagyn bolýarmy? Bolýar oglum. Barana uloňdam geldi. Baý bu çagan gaty berk tutýanly goňşy. Erteriňiz haýyrly bolsun Hamiyet goňşy. Berk tutmasaň dagy näme etjek? Adamym Kerim oglum bir ýaşyny garamyzdan gitmedik bolan bolsa, belki men onu beýle berkem tutmazdym. Ýa köz maňsat däl garaz. Men oglumyň hem ejetiniň hem de kakasynyň ýerini tutmaly bolýanna. Wah, sen ýagdaýyňy düşünýän Gülşirin. Näme bugün işe gitmedingmi? Işe de öýlen gitjek. Häzir göz lukmanly gitmekçi. Oglumyň äýnini çalşyrdaýmasam, öňküsini petrek görüp başlady. Näme o ýerek ýeke gitjekmi? Garşy bolmasaň menem seň bilen giderim. Ýok, sen alady etme, Serhan bilen gidersiz.
Şo ýigit ýalňyşmasam seni söýýär eken. Bu näme diýdiň ollugy? Hiç şeýlede bir zat bolarmy? Biz näçe ýyldan bäri gatnaşyp ýören dost agyryn. Ontaňa men Kerimden başga adam ýatsam tursam kelläme de gelenok. Bolýa Gülşin görüşýänçek. D 5-nji setir. B P Z D 6-njy setir. K F S L 7-nji setir. Z P T Gülşürün? Men gijada galaýdym ödýän. Ýa-da jaýym satypdym. Bir adam jaý alarmyn boldy. Bugün işlenim ruhsat bolamsoň, şundan amat wagt bolmaz ýa-da arda durýanyň ýanyňdym. Sen gowy edipsiň Ferhan. Ýöne olam iň soňuna jaý almakdan poýun toglady. Şo jaýyňym gurruh duşman geçdi-de. Gülşürün hanym Lukman size garaşýar. Bolýa ýörüň baralyn. Ay. Häzir boly gör Gülşürün. Sen gözleňim gün-günden petele öýdýän. Öňdäki adam Yok, men görýän. Ýöne men şuma halgaty tolgunýan. Oýnatdym. Z T H A Hayran alaýmaly. Gözleri kütülmendir. Diýmek ören üns berýän bolmaly. Hut şeýle Lukman. Beýle bolsa hat ýatyp berseňiz biz derre fabrika baraly. İşläp biljegini ynandylar. Bu hat olara ýeterlik bolarmy? Meni işden çykarmadylar dälmi? Ýöne fabrikda ünsüzlik etmek bolany şonu unutma. Eşitmedinmi? Täze soda gelipdir. Şuň başlajakmy işe? İnşallah gaharjan adam däldir de. İnşallah. Oy bagşlaň. Men gyssan. Aýby ýok. Men täze usta Salih. Sedem Gülşürün bolmaly. Hawa. Öň tanışypmydyk? Neme? Men sizi tanamadym welin. Ýok, öň kussa siz barada gurrun beripdi. Göz Lukmanyna gitmek üçin ruhsat alypsyňyz. Lukmanyň haty gerekmi? Buyurun. Alın, men Lukmana gittim, gözüme jertdim. Hiç il mesele ýok. Gözümün kütöklügi işlemegime päs gel beren ok. Gaty owy. Men siziň wagtyňyzy almaýyn onu. Wagt ýetirmän işe başlaň Gülşürün hanym. Bolýa. Neme? Men gijede işlemek üçin arda ýazypdym welin, şo nähilke? Ýöne bu size agyr düşer. Bolsun. Hepden ahyrky günlerini oglum öýesine goýýan. Şo günleri ikinji nowa tagalyp bilerin. Bolýa. Sag bolun. Gülşürün hanym, azajyk tabar ediň, belgileri ýalňyş bolsa ýazyňyz. Beýtseňiz bular başdan aýak ýalňyş çykar. Soň tejerip bilmer. Neme? Men ünsüm başga ýere gidipdir. Gaýtalamaryn gaýg etmeň. Bolýa onu. Gowjy işläň.
Yarın görüşürüz. Sen bize uğra istersen. Cumartesi biz bir şeyler alalım o zaman. Biz neyiz Buyur usta. Neye bakmat usta? Öňüňde taşlaýyn mı? Ören oňat bolardy usta. Şu gün gaty adadyk. İlki Gülşürün taşlaly. Bolýa, meniň. Allah razı bolsun, sağ olun. Niye böyle yapıyor ki? Hoş geldin. Ey dört göz, teretap poli kılayma. Eýnikli gezmek ne hili? Eýniň şampan çüşetiniň düýbüne meňde ýaro. Teret. Urşuwam bilen ok. Dogry aýdýaň. Dört göz. Dört göz. Dört göz. Dört göz. Dört göz. Dört göz. Gülşürünün öýşi ýerde, demir ýoluň ilerisinde. Ýoluň soňundan çepe urilmeli. Kerem öýe geldim-ka Gülşürün? Gelindir, onu okuw ýürüýdi, ulug atna. Kerem oğluňyzmy? Hawa, O näçin sınıfda okuyar? 3-nji sınıfda. Ýakyn oň dogluň güni bolmaly, şeýle dämi? Hawa, 9 ýaşaýa. Kaka seni dol bäwe çykka ýogully. Size oğlumyň suratyny görkezýin. Allah ona uzak ömür bersin. İnşallah üniversitete gidennem, gulluga gidennem, öýlenennem görörün. Egerde görüp bilmesemem, Onu el görüp bilmesemem. Aýdýanyň näme Gülşürün? dilime geldi de diýip goýberdim. Sağ olun. Sağ olun. Sedem sağ olun. Gijejege de aýt, okuwyny gowuj okudum. Ejeň seň uğrunda der da dardyň. Bolýa sağ bol. Kolay gelsin. Arma da hamiyet doğun. Ha, Gülşürün Kerem sen yanında değil mi? Yok, o yürütü ulog bilen gelmeli. Yürüytü ulog geldi, yönü ulogdan düşmedi. Düşmedi mi? Nerede ka onu bıçağı? Nereye gitti ka? Allah can ne etsem ka minni. Dursana köşüştene gelir häzir. Kim bilýär belki dostunyň kagidendir. Allah can. Allah can. Oğlum özün gora. Keremcan, nerede sen? Allah'ım. Allah can. Gün yaşıp bar ya. Nerede kemin bağlam? Gel usta, çay içip git. Gümür ýamyr eder. Yine bir gün sağ ol. Yine bir gün bolarmy, bolmadmy bilemok. Öý satjak bolýan. Şeýle mi? Pul bilen bat gelmedi ýalar bolýan mene. Gül ýal bolarm ka diýen usta. Bir sataýyn şu öý. Durmuşymy tutuş täzelecek. Allah hayırlysını etsin Terhan. Yer bolýa sağ ol. Bolýa sağ bolun usta. Kolay gelsin. Arma görüň. Men içeride çağa bamy? Men oğlum gözleýän bolýan. Yok, hiç kim yok. Bu oğlum oram gitti çağalırım. Sağ olun. Anneme ne Eceme näme diýerin meninni?
gaty gahar geler. İyi misin? Ýagdaýlaryň oňmy? Gowy, Sen Kerem dämi? hawa welin siz nereden men tanaýaňyz? Men ejeň işleýän fabrikany işleýän. Şuň sen suratyny gördüm. Suratymda äýneklimidim. Hawa. Andurlo sen näme üçin bu wagt öňüňizde däl? Okuwda oglanlar bilen uruşdum. Äýnegim döwüldi. Ejemin gahar geler diýip öýe baryp bilemogynny. Mene ejeň sen öňüňde barmasaň hatka har gelerim ka diýän. Hani ýör, sen öňüňde kedeýin. Ejemin urşanmada gijalanmada gahar geler. Gülşürün tapdyňmy? Ýok, tapyp bilmedim. Bir daga polisiýa habar beräýsemmikem? Hani ýene bir garaşaly, häzir bir ýerden çykar. Bir da güýmen öndürdi. Sen nähil arkaýyn giň adam. 9 ýaşyndaky çaga näme güýmensin? Ýür Gülşürün polisiýa habar bereli. Hey, gözüňi bilen. Kerem? Kerem ýörüte ulagy ýetişmedik ýaly. Kerem, nerede boldun? Men nähil güne sallyň sen? Salih ağa, senden Allah razy bolsun. Ýagdaýlaň gowum oglum. Gowaja. Ýür derew. Öýe gideli. Gülşürün beýle zatlar bolýandyr. Ýok, jogara bolmaz. Ýür derew. Ýürü. Kerem näme üçin beýle diýäň? Näme üçin? Neden? Näme üçin ogluny dogurtun aýdan ok? Dogry bolmak hemişe dogrulygyny saklap bilmäge baglydyr. Bir gedek egrelimi? Hemişe bir zatlar bilen üstüni örtmeli bolar. Oň özüne de dert bolanokmy bu ýagdaý? Adam nefsine laýyklap, gowlugy kefitlese, ýene de öz gowuny alap tamakinlik eder. Bu ýagdaý haçana şeýle dowam eder? Kimsi hatasyna düşünür de derri yüzleşer. Kimse bolsa amatly pursata garaşar ýörer. Amatly pursat. Hawa, amatly pursat. Gel bilen şo pursata garaşary. Sen nening maňa dödýäň? Men sen üçin şunça azap çekýän. Sen näme üçin okuwdan gaçyp köçede kankap ýörsiň? Okuwdan gaçmadym. Öýe geljekdim. Ýönediňe ýörüte ulaga minmedim. O ýörüte ulagyň pulunu bermek üçin işiň daşyna näçe işleýänim bilýärmi? İşleme, ýörüte ulag näme gerek? Sen ýörüte ulagy hükman minäýmeli. Sebäbi gözlen gowy görenok. Allah gorasyn, ýolda bir zat uçurarsyň. Şu äýnek näme üçin dakynýan? Gözlem gowlaşmaň ýerine erwetleşýär. Ýok, gowlaşar gözlerim. Gowlaşar. Gowlaşmaz. Sebäbi sen meni lukmany görkezýäň, ne de täze äýnek alyp berýäň. İşleýäň. Ýönediňe özüň üçin, diňe özüň üçin. Meni gowy görenok. Seni seviyorum. Heyde bir gowy görmerinmi? Seni çok Seni gaty gowy görýän. bir bilsin. Bir bilsediň. Bir bilsediň. Teşekkür ederim. Dedem sağ olun.
Sağ olun. Sizem sağ olun. Bereket bersin usta. Bereket bersin inşallah. Nasıl? Ýagdaýlaryň nähil Gülşer'in? Sağ ol usta. Alın ha. Haýryny gör. Gülşirin hoş geldin, gel geç. Yok, men girmeýin hamiyet dogun. Häzir naharam taýynlamok. Jaýyn kireýin berejekdim. Borla Gülşirin gıssa yokla. Giýja goýmaýyn, siziň mal zatlaryňyz bardyr dogun. Bolýa onda sag bolun. Sağ ol Gülşirin. Gülçerin jaýyň pulunu getirdimi? Hemişe wagtyna getirýär. Han maňa ber şo puly. Ertik toğun pulunu tölemeli. Beýlik köýüňem puluny alertir. Bolýan berdi. Gaýsyn bar. Ýyrtyk pul beripdir. O nähil ýyrtyk pul? Veredin ha, ýyrtyk. Uğucu ýyrtyk. Geçmezmi? Ay 10 lirala ullakan pullala. Oňa alamrdat bolmy. 10 lira näme pul näme? Gidip ýygyna berjek häzir. Berdi. 10 lira üçin utanırmı o giydi? Sen goşulma. Gülşerin, Bir dağa sizmi? hawa men näme göreňokmy? Kapy açyk galypdyr. Menem girdim. Näme üçin kapyny ýapaň Gülşerin? Geleňsizlikde bir dağa. Gaty geleňsiz men. Bolýa. Ferit, şu pul ýyrtyk eken. Ýerim muny näme dersin? Ýyrtykmy? Hawa, ýyrtyk. Bolýa. Hawa, wah Allahan. Bagşlaň bir dağa bilmeýändirin. Dur men muny çalşaýyn. Al bir dağa şu awat. Bolýa sag bol. Kapyny beýdip açyk goýma. Ýelegirisi wa, ogrusy wa. Hakay diýäňiz. Kerem? Sen misin? Sen mi? Kerem. Kerem? Kerem? Kim var orada? Kim var bu yerde? Anne. Ece? Anne. Ece? Anne, ne Ece ne amolya? Kerem sen. Kerem sen midin? O Ece susadım. Su içmek için turdum. Ya o da qadagan minni. Oğlum sen değerli mi? Niyem için qadagan bolsun? Hadi al. Hanal suğunu. Al iç. Al iç. Sen Sen dünya deyipsin. 38 ölçöl jalvara 42 bilgi ilmepsin. Näme etdiň sen, näme etdiň?
Yüz işäriň bir günlük azaby köýdi. Inni jalwarlary töküp täzen dikmeli bora. Meni bagşlaň, ýalňyşlyk bilen. Nähili ýalňyşlyk bilen? Sen näme görmi? Inni men ýanym kim töler? Ýene ötül soranym bolýan. Men artyk maçy işläp ögözüm dolaryn. Ýene artyk maçy işlärinem diýen bolýar. Goý dere berimdäkileri. Hiç sady elleme. Hata metir ýany goýmakan çyk git bu ýerden. Sen kowuldyň. Ýöne bu bolup bilmez. Meni işlemeli. Maňa pul gerek. Kowuldyň diýdim men sana. Derri daşaryp çyk. Ýöňe söleňim maňa beren ýanyňa ýazaryn. Sana pul gerekligi bilen men näme işim bar? Fabrika beren ýanyň 3-4 ay bult işledim töläp bilmerdim. Haýyş edýän, öge tölegimir beriň. Gaty gerek maňa pul. Gaýrat ediň. Sen näme elgepe düşmedi adam ekeniň ay? Tahir ağa. Biz işgärler bolup ýüşüp köpräk işläp alyp çykyrdy. Siz özüň gowul ýantyny bolýan, muň öge tölgüni kesmäliň. Bolýa bar teň diýeniň boldun. Derwi işden çykaryň. O jalwarlary men barlak görürüm. Birine bir ýalňyşlyk bar bolsa sen jogap ber, düşündiňmi? Gülşerin. İşte egneşiklerini alır kaydıptın. Gözden oğruyor koy diyen şeyle mi? Alıp bilerin mi? Gülşerin. Kovmayak değilim. Hawa. Sağ olun Salih ağa. Tekep birliğinden ýaňa tas jandan ýynipdi. Seni ýydynan galma. Öýüne sagaman baranlygyny bileli. Bolýa. Gülşerin oğatlı geliyor, ayrılıyor oğlun. Salih ağa. Salih ağa. Men berde, korkma. Görünmedin welin yüreğim ýarly. Az önce Hel kaydanlaryň dogry Salih ağa. Gözlerim gow görenok. Yakynda düýbünden kör bolaryn. Şu wagtym kör ýaly welin. On becerdip bolanok mu? Yok. Inniden soň bolanok. Nesilizirleýän kesel bu bizde. Keremim ýagdaý menki ýaly. Gün geçdigiçe gözleri beter daýylanýar. Oňa bildirmejek bolýan. Sebäbi gynansa kesel hasam beterleşýär. Ýöne basym biler. Gözleriniň näme üçin beýle çalt kütülşýänini sorar. Men günäm. Hemmesi men günäm. Men sebäpli oglum kör bolýar. O näme üçin sen sebäpli bolýar? Özüň diýdiňe bu nesli liderliýär diýip. Çağamyň keseli dogulmagynyň mümkinligini bilýärdim. Ýöne enelik duýgularyndan basyp bilmedim. Ýeri näme etdiň onsoň? İlki köp wagt çağam bolmady. Uzak wagtlap Allah dilek etdim. Körüm bolsa, agsagam bolsa ýalbarýan, maňa bir çağa ber diýdim. Inni boljak iş bolupdyr. Allah'ın edenine hayır var diýeli. Geljege seredeli. Sen hakyň apsyndan başyň aldyrma. O sana hükman ýol görkezler. Tawırly bol. Dilek et. Hak aýdýaň Salih ağa. Men has sabırly, has mert bolmaly. Salih ağa, senen bir zat taýyş edip bilermi? Elbette. Erteli ýerden bir işim bar. Men bir ýere gitmeli. Ýöne gow göremok. Ulogyň bilen men taşlap bilersiňmi diýjekdim, kyn bolmasa. Bolýa. Gün orta wagty bolsa bolýa. Bolýa. Men şo wagt ýola çykyp garaşaryn.
Ey Allah. Bolup bilmez. Pul yok. Bolup bilmez. Ne edip beýle bolýar? Nereye gidip biler onça pul? Ece. Näme balam? Näme boldy? Sesin endireýär. Hiç tat bolanok. Sen göňüňedir. Ýöne sen aglan ýaly. Fabrikde bir zat boldymy ýa? Ýok. Hiç tadan bolanok. Sen özüň gowmy? Gözleň nähili? Oňat gelen bu äýneklerim çalşmaly ýaly. Geçer. Hemmesi geçer. Sapaklar gowdyňle. Ýanyňa salan zatlamam ýokman iýgin bolýam oglum. Aç bolaymy? Bolýa. Sen gideň okmy? Häzir gitjek. Ýürüýte ulag geldi. Ilga hani? Bol hani. Ertirin hayır, Hamiyet doğun. Ertirin hayır elbette. Ertirim hayır, eğerim aytmadık bolsa hen edim habarım olmadı. Düşünmedi yarzat yok. Derew çık git öýümden. Şuun moşat. Qaydyp ýüzüňe möresim gelenok. Üstesine çağaňy da teretýädim men samsyk ýaly bolup. Näme bolu Hamiyet doğun? Näme üçin beýle zatlar diýýäň? Bilmedik sirem bolmany. Eğerimin başyny gözüne aýlajak bolanyň bilmeýänleri öýtme. O nähili? Bu gepi nereden tapyp ýörsiň? Gördüňe baý adam, derew eýe boljak bolýasyň. Üstesine saňa ýüz bermeýänler welin gorkuljak bolupsyň. Pul bermesen gowk ederin, ulyla masgara ederin ipsin. Bunu saňa bir dag aýtdymy? Dagy näme? Aýtmady aýtdyňmy? Senem kirey pullaryňy ýolman dowam etjekdiň şeýlemi? Evet. Ine şu pul ýyrtyk. Bu näme dili? Ýyrtykmy? Awa ýyrtyk. Evet. Han getir. Wah, Allahjan. Bagşlaň bir daga bilmeýändirin. Dur men muny çalşaýyn. Al bir daga. Şu awat. Kapyny beýdip açyk goýma. Elegreti ba, ogrusy ba. Kerem? Senmi? Derew şu gün çağaňam Allah ýok bolup gidöýümden. Hamiyet doğun, ruhsat bersen bir daga bilen gürleşeýin. Ey Hudaý, ýene bir daga bilen gürleşek diýär, men beýle haýatsyzlyk görmedim gyz. Bir göreýin haýyş edýän. Nire? Dur diýär men saňa. Yok. Batdyna ömrüm haýır gelmedi. Gowsumaňa goýmaýyn. Gülşürün, dur diýär men saňa. Bir daga. Näme bolýar Gülşürün? Bir daga. Bolýar barýan. Dur garaşdyraz, yerimden urturoýna. Yer näme bolýar Gülşürün, näme boldy? Pulumy sen alanyň bilýän. Pulum ber. Allahdan gorkýan bolsaň, sen allyň. Geçen ýyje, öýdediň. Hatda kim bar diýem gyýgyrdym. Ber pulumy. Yer alymda näme bolupdyr? Banka bergin ma, ýagdaýym agar. Bergin berin soň ýagdaýyma görä saňa da bererin. Maňa şu wagt gerek. Şu gün gerek pul. Söz berýän Hamiyet dogany hiç tat aýtjak gel. Derew göçüp gitjek şu ýerden. Pulum berseň bolýar. Gaýdym, biderek getirlik etme. Gowsy git tutaýdym. İşim ma derdimken. Bolun wagty bererin söz berýän. Puluny ýemok adyň. Açyň apyny bolmasa polisiýany çağıraryn. Gelme pullary. Ýok goýmaryn. Pullar goý ýok ham erwet bolar. Hamiyet polisiýany çağır. Bu aýal pulumy dogurlajak bolýar. Derru polisiýany çağır. Hamiyet. Goýber. Pul ber diýen. Janyňdan irdim gyýdym. Seret hiçim bilen ok. Ogurlajak bolly menden ýerin. Hamiyetim şaýat biderek ölerdim gyýdym.
Çağamyň operasiýasynyň pul ol. Şoň üçin ýaşadym, şoň üçin işledim şu wagta çenni. Bir daga. Goýber gideýin. Pulu ver diýen. Goýber. Berdi. Oh, berdi. Gülşer'in ýagdaýlaryň gowmy? Ýüzüňe aktam bolupdyr. Gow Salih ağa. Gan basışym düşendir. Üst başyňa näme boldy? Ya ýykyldyňmy? Dediğin sok... Diýen köçäň aşy? Biraz açyk garaşyp bilseň işim bitirip derew geljek Salih ağa. Bolýa, garaşaýaryn şu ýerde. Bagşlan. Diýen ýok. İyi gün. Salam. Gülşürün hanım sizmi? Gelin Lukman size garaşýar. Lukman Civan Işlak nevrologiya gelmeňiz haýyş edýär. Haýyş edýär. Doktor bey. Lukman ağa, Gülşürün hanım. Hoş geldin gaýdym. Hoş gördük. Doktor bey. Aman, operasiýa üçin gerek pul getirdim. 200 milyon ýeten ok. Ýöne onu ýygnap bilmezmikem diýen. Mundan artyk tapyp bilemok. Bolýa gaýdym, jemläniň bolar. Operasiýa hastany özüň getirjekmi? Yok. Beýle bolsa biz hastany näde tanaly? Namyk Günnüz. Namyk Günnüzüň adyna ýazyň. Operasiýa geljek hasta şu at bilen geler. Bolýa. Geçdigi bolsun. Ähli edenliňiz üçin Taňry ýalkasyn. Gidebiliriz. Öýemi? Hawa. Allah Ey Huda, öýüňiziň ýanyna polisiýa barla. Men düşeýin. Gültenal. Gülşürün hanım, Hawa men. adamı yaralamak hem de oğurluk sebäpli sizi tutsak edýär. Elinden. Her şeyden önce. İlki bilen şu gülünýanyň puly ören gowurýanyny görnýär. Iş ýerine hemişe işiniň daşyndan galyp işleýänini ýazylypdyr. Üstüne kadyýety ýalňyşdyrjagym bolýar. Pulumy kakamy berýärdim diýär. Ýöne şu gülünýanyň kakasy Namyk Günnüz mundan 17 ýyl öňelipdir. Tutsak edilenden soň edilen medisina barlyklaryny gözleriniň kötelýänini gaýdylýar. Ýöne mundan bir kaýyň şereketiň haýyşy boýunça geçirilen göz barlyklaryny oň diňe maýyplygy barada keshitleme bar. Ol kördäl. Mundan başga-da şu gülünýanyň öz ogly kereme edýän psikologik zulmy ilki bilen goňşularyny hem de mugallymlaryny soň bolsa her kimede belli. Ýagny hormatly kady şu gülünýanyň aýyplaryny sanap guturýarlar. Dogrusu, hormatly kady men Gülşürniň maňa eden ýekejit erwetligini görmedim. Ýöne ogly Kereme hemişe gaharlanýardy. Men ýollaşym bilen aralaryna näme dawalarynyň bardygyny dol bilemok.
pulum bolup biler başga da adam. Ýöne adamymyň pulunu ogurlandygy anyk. Baydylanlara karşı diýjek dadyň mamy gyýdym? Ben Gülşür'ün gowtanayan kady. Birazajyk geňrek häsiýetli. Ýöne men pikirimçe erbet adam däl. Berdaň pul näme üçin alanyny bilemok. O pullary näme etjek bolanyny bilemok. Gyýdym. Diňle iň soňky edek soraýan. Berden alan pulluňy näme etdiň? Näme üçin adam atdyň? Men berdagan tähelçe etekledim. Beýle bolar öýdemokdum. Ýeri pullary näme etdiň? Sen hakykatdan ogurladyňmy? Niye geldin? Näme üçin hakykat aýdanok? Aýtjak sözleriniň başga bir hakykat ýaşar etmegden gorkýar. Ýöne bu ýalan sözlemek dämi näme? O gorkýan bolsa bir aýdaýal ählisini. Ýok Salih. Biz adamlaryň erkine goşulamzok. Tersine, ýalňyşlyklaryny görmekler üçin kömek etmäge çalışýar. Olar islemese, onda biziň elimizden hiç zat gelmez. Gülşürün hanım, soralara jogap berjek dämi? Gyýdym. Pulu näme edeniň aýt. Pul tapylyp eýetine ýygyna berilse, bu seň ýagdaýyňy düýüp göter, üýt göter. Pullary näme edeniň aýtjak dämi? Onna şeýle karar. Ýaz gyýdym. Şübhelenýän Gülşürün Alpynyň tutsuglugy dowam etmeli we berdi başygymyzyň kadyýet tarapyndan diňlenip bilinmek üçin saglyk ýagdaýy oňatlaşýança garaşmak niýeti bilen kadyýet işi 2 aý soňa süýçürmeliýän karara geldi. Gülşürün. Ferhan. Kereme seret. Başga oňa seretjek ýok. Yani no? Netije näme bolunny? Ejem näçe wagtdan soň geler? Heniz belli däl. Kady oň işini kaýfaňa goýdy. Ýöne ejeň hiç il gürlenok. Hiç zat aýdanok. Kret görsene aklawçy mislemedi. Gürlemän durdy şo ýerde. Ejem geň adam Ferhan aga. Näme etjek bolýanyna düşünüp bilemok. Menem düşünemok. Kerem. Ağlama oğlum. Menem beýle çydamly adam däl. Ağlamasana oğlum. Hiç kimim ýok Ferhan aga. Ne kakam bar ne de garnaşym. Bir de kömek etjek ýeke adamam ýok. Özüm şeýle ýalňyz duýan Ferhan aga. Merhaba. Salam. Salam. Gel ufa. Nasılsın? Kerem ýagdaýlaryň nähili? Ustana. Näme derke ufa? Ilki bilen tabyrly bolmaly Ferhan. Ente kemedat guturanok Allah keremdir. Bilýän, men bilýän. Hemmesi pul sebäpli. Ilmi dama pul sebäpli. Besir. Kerem. Ferhan degme. Koy bir neme ýeköde galsyn. Ol ýeke, ejesi ýeke. Nähil gen kysmatlary bar eken. Ikisiniň hem ýalňyz bolup bolmadylygy ikimize bagly. Hatam saňa. O nähil? Eger sen olary ýeke goýmasaň, olar ýalňyz galmadylar. Hey ufa. Sen pikiriňçe ogy şopula näme etdik? Men anyk bilýän, ol ýalňyş zat eden nädir? Ýeri ol hakykatdan pul ogradymy? Muňa onansak munça gynanardykmy? Inanmazdyk. Dogry. Owwaly diýerdik. Ogurlyk etdi nem tutsaxanada diýerdik. Ýöne diýip bolan ufa. Oň halyň pikirini etdigimçe ýüregim ýylýar. Sabr et Ferhan, sabr et. Bir adalatsyzlyk bar bolsa, eri güç belli bolar. 4-nji tetir 2-6. Aşakda tetre bolsa 14 belli. Son tetirde bolsa 2, 8 hem 10. Yazdın mı? Howa berdi, hemmesini yazdım.
Al şunu. Hayal etmen geçir. Toňam gelle telewizor döýet. Bir hil görkezmejek bolýar. Ýarşlar görüp bilemok. Bolýa berdi ağa. Terederin. Bedri berdi. Oýanyň mı edidim? İýir turupsyň bugün. Ağırlardan ýa-da hiç uqtah bilemok. Hamid bilýän. Wah men canım. Gynama özüň sen ýat. Bugün ýerden bir zat boldy. Gülüp hezil etdim. Näme boldy? Toğ edarasından gelip duyduruş koyupdırlar kapa. Hamalı 6 ay bergeyimiz bermeýärmişik. Toğumuzu keseceklermiş. Ýalňyş andyrlar. Başga işleri ýokdur. Elbetde ýalňyşdyr canım. Menem şoňa güllüm. Erter gidip görkezjek ýalňyşlyk edipsiňiz diýip. Koy sen gitme. Men özümde ödürüm. Gidämen bolýarmy? Sen nämen urun berdiňsene? Kadyet urun ber. Yer näme boldy? Goý vermediler Gülşirni. Tutsoglyk dowam etjekmiş. Ana adalet sol. Kady sen diňlemek isleýär. Ýagdaýyň gowlaşmak üçin işi 2 aý soňa süýşürdi. Men diňlep näme etjekmiş canım? Sana gurrun berdirjek bolýarlar. Gülşirniň näme edenligi senden eşitmek isleýärler. Çyndanamy? Ay sen sorama. Ağlap eňrep dur öz başyna. Gülşirin Alpin. Ýygyňdan gelipdirler. Kim gelipdir? Nasılsın? Gülşörün ýagdaýlaryň gowmy? Serkan, oglum nähili? Oňat, ören oňat. Bilýärmi bu zatlary? Ay adaglyk. Sen şu ýerde diňe bilýär. Serkan. Sana bir zat aýtjak. Diňe saňa nanýan. Ýene 15 günden Kerem alyp bir ýere git. Bu ören möhüm Serkan. Oglumyň geljegi üçin ören wajyp. Näme ol Gülşürün? Nire gitmeli? 15 Ýene 15 gün bar. Birden bilnäýse? Näme bilnäýse Serkan aga? Ýa-da öňüne gidip barlaýsamykam? Ýa polisiýa biläýse? Biläýärmike? Näme polisiýa Serkan aga? Ýene näme boldy? Ýok, hiç zat bolanok. Sen sapaň oku. Ýok. Men gidip bir göröýin. Näme, niçik bir bileýin. Terhan ýagdaýyň agyrlygyna döz gelip bilenok. Hiç kime götürüp biljeginden artyk ýüklenýän näler Salih. Terhan baş çykarmaň ýolun tapanok. Agyr tap bilermika onsoň? Onna güýç bar. Oňa ýöne erkin dol ulanmak gerek. Ol baş alyp çykar. Doktor Burcu Güner, danışmaya lütfen. Doktor Burcu Güner, danışmaya lütfen. Ya, Serap seresene. Bir tanış yüz. Şu ayal nerede gördümkem? Kimke ol? Goňşusynyň pulunu oğurlapdyr bir ayal. Pullar kakama ýiberýän niýemiş welin? Kakasynyň ölenine de 15 ýyl geçipdir. İyi günler. Salam. Hawa? Men näme üçin geldim? Men bir garyndaşym ogly näme boljakdy bolýan? Operasiýamy? Hawa. Diýär ýazylypdyr. Operasiýa pulum geçirilipdir. Garyndaşym şu wagt bir ýerde däl. Näme-de? Daşary ýurtda. Hawa. Men seredýän ol çaga. Şeýle gelädim, habar alaýyn diýdim-de. Ýazgylara seredeli. Hasan ady näme? Näme? Günnüz. Namyk Günnüz. Namyk Günnüz Hasan ady. Bolýa, häzir. Men içerden bir göröýin. Namyk Günnüz diýe. Şolatda. Inha. Gazetde akat. Hawa şol. Şol ayal şol.
Yadıma düşýär, anyk şol aýal. Allah jan niýemetsem käminni. Polisiýa habar vermeli. Hawa. Polisiýa habar vermeli. Yok. Hayır. Yok. Ne ettin Ferhan? Ferhan ne ettin? Hemme zat eşkär boldy. Oğlum operasiýa edilmez. Oğlum kör bolar. Kör bolar. Bunlar taýyn bolanmalsa gidip bilerdiň. Serhan näme boldy? Prokuror aýtdym niýetimi gowdugyny. Men hemme zady bolşaly gurrun berdim. Olam onanny. Onsoň? Ýagny men jenaýata şärik däldigime üçinni, hadetin işine täsir etmändigini o bilýär. Ýöne Gülşürüň günäligi taýyk boldy da, şeýlemi? Howa gynan takdosy. Pulan berdi berilmek üçin hastahanadan alındy. Diň ardalaryny ýydan alsalar, Gülşürüň günäti geçiljekmiş. Näme etdim men ussa? Ähli bolan mujur etdim, gyzyň balyny keçetdim. Men sebäpli oglanyň operasyasam edilmedi. Näme üçin ýer bardym hastahana, näme işim bardy? Näme boldy? Howlukma Serhan. Allah keremdir. Elbette bir gapy açar. Elektrik Wagt tok kesildi de. Näme bolýar beýle? İşmen bitirip bilmedim. Ne oldu Kerem? Ne oldu Kerem? Serhan ağa, gözüm hasam ağrıp başlady. O dolmuň ýaly. Gow görüp bilemokdym. Ýöne indi gözlerim garaňkylaýa. Üstesine de yaman ağrıya. Melkem Lukmany görkezmelidir. Hawa ýöne näde görkezjek? Birden erwet bir zat bolsa, ýa operatsiýa edilmeli bolsa? Yok canım. Operasiýa nerden kelläň elli? Ne bileýin, şeýle pikir edýän. Ýöne pulumyz ýok. Ejemiň hiç ýer pulu ýok. Pul hiçle, şu wagt ejemem ýok. Birden kör bolaýsam Serhan ağa. Oý oglum beýle zatlar aýtma. Keşke garyp bolmasadyk. Keşke bir azajyk pulumyz bolan bolsady. Ona ejemem ýanymda bolardy. Belki men gözlerime beýle bolmazdy. Buyurun. Owam. Sen beýin tatlykmy şeýlemi? Owa, men satmak isleýän ýöne hiç kim alanok. Andurany bir açyk. Men alyjy. Öý görüp bilerin men. Elbette. Elbette gelin. Çok başarılı. Bol oğlum bol. Bol bakmırak bol. Kimsen gıydığından yeterin ne? Bol oğlum bol. Ana oğlum bol çaltırak bol. Gayrat et. Bol çaltırak çap bol. Bol. Sağ olun. Hamid. Hoş geldin canım. Pulu iyiydin aldın mı? Aldım berdi. Öğren onu. Hani ber bana? Berip bilecek del berdi. Sebäbi hemmesini tog edarasına töledim. O ne Hamid? Bir kanun toğullanýan ekenik berdi. Şuň ýerden tok kesildi. Esli wagt gelmedi. Seretdim ählik işte bar, bizde ýok. Tog edara gittim. Hemme zat belli boldy. O ne hemmedat Hamid? Hemmedat da, hemmedat. Bizim toğumuz öňden bir kanun ekeni. Ençeme gellenmer bir köpük tönelmeýän ekeni. Men gaty gorkudylar. Adamyň tutukhana girer diýdiler. Birgiden bergi çykardylar. Menem pulu geçireýin diýeň diýip banka gittim. O ýerde birgiden jaý pullar bilen bergiler tölejekdim. Sen näme etdiň? Näme etdiň? Eýgirme maňa. Jaý pulum jemlenmändir.
Bankda kazamyzda bir şaýam ýok eken. Näme etdiň onça pul berdi, näme etdiň? Men kredit petegi bergilerimi verdim canım. Canım diýme maňa berdi. Maňa canım diýme. Saňa onça puly näme dendiň soraýan jogap ber maňa berdi. Gündüzüň haýyrly girmek mümkinmi? Girme. Şu wagty däl. Elbetde Salihaga gir ver, gel. Sağ bolun. Men köpeglenjek däl. Men diňe şunu aýtjak. Gülşerine ýadan ardaňyzy ýydan alyp bilermisiňiz? Hemmeden belli bolly. Qadiýetde iş dowam etjek. Hiç bolmany siz ardaňyzy ýydan alsaňyz, oňum jezasy ýeňler. Sebäbi ol ýalňyşyna düşünni. Ýok, beýle zat bolup bilmez. Ol meni öldürjek bolly. Pulumy uğurlady. Men onu näme üçin bagyşlaýyn? Bagyşlamak ýok. Senem ýok golla git şu ýerden. Bar git. Bolýa. Sağ bolun. Men ýolda şunu aýtjak boldum. Şunu şepagatçy berdi. İyi çykypdyr, gysaly gitmeli bolupdyr. Yarışlara seredip biljek dälmiş. Näme ýarşy? Haýsy şepagatçy? Getir maňa ver onu. Sen oňa düşünmerdin, getir berik. Näme düşünmerdin berdi? Näme ýarşy? At ýarş oýnaýanmy ýa-da? Men işsada oynamak. Getir berik. Getiran ber diýen maňa. Hemen sarısında 6 numaralı Veyselcan. Peki bu nedir? Yerim ona näme diýjek? Bu näme? Onu näme üçin bu ýaýlym görýän? Ähli pullar at ýarşyna giderdiň dämi? Maňa dogryňy aýt. Dogryňy aýt maňa. Ýa-da Gülşürniň pullaryny sen ogurladyňmy? Pullary ogurlap günäni gyýdyň üstüne atdyňmy? Aýt ýigrenýän seni. Meni näçe ýyllardan beri allap ýörüpsiň. Men sen ýigrenýän, Gülşürniň neresi dogry aýdýan eken? Men sen ýigrenýän. Ececan. Ececan. Oğlum. Kerem. Can oğlum. Yaman görösüm geldi seni. Menem Ececan. Kerem. Eýnene näme boldy? Yine döwdüň meni? Hawa Ececan. Ýöne Kerem, näme üçin beýle ünsüz sen? Yok, beýle däl. Bu gedek ikimiz bile döwdük äni. Öden bilip döwdük. Näme üçin? Sebäbini olar maňa gerek gel. Men operasiýa etdirdim. Operasiýa etdirdiňmi? Hanoň o pul? Serhan aga öýün satdy. Şo puly. Hakykatdanmy Serhan? Ýöne näme üçin beýle etdiň? Sebäbi men onu gowurýan Gülşürün. Bir adam ediller üçin näme edip biljeginem senden öwrendim Gülşürün. Ey Allahjan, men edenler meselesini. Bir giden adamy ne güne goýdum. Hawa, bir dagany perişan etdiň. Onu tuzokana basdylar saňa töhmet atan üçin. Inni men näme ederin? Gözüm öňküsinden meterledi. Nirede ýaşarsyn ni? Eger etleseň men gapym hemişe sen üçin açyk. Öýümem, kalbym. Serhan, gözümün tökleşýänini bilen o güýdýän men ýagdaýym. Gölleriň görmäni biler. Ýöne ýüregiň bilen ähli kişiden gowy görýän sen. Evi sattım. Ýa-da öýü sattym diýmediňmi näme? Bizi nire çağırýanyny? Öý alan adam bir hilgen bolup çykdy. Öý ally ýöne içine ýaşajak demiş. Maňa etlen wagtyma çeli öýde ýaşap bilersiň dedi. Şeýle bir tüýt wagtyny geldi bolen hydrata ýallaýandyrlar. Hudaýa şükür, ähli düýünler çödürli. Ýöne nähili bir-biriniň içinden geçen ýaly görnýärdi. Biziň göwnümizde düýün ýaly görünýän zatlar aslynda bize açyk aýdyndyr. Görmäni başaranlara dämi? Hawa. Hemem öz erk ygtyýaryny ýalňyş ulanmalyga da bagly. Dogry. Gülşürün bir ýalňyşlyk etdi. Soňunda hak dergähine ýykyldy. Rabbim oň bilen bilelikde näçe haýyrly sebäpleri herekete getirdi. Rabbimiziň haýsy edeni ýalňyş diýsene.